Salam. Atavatan TV YouTube kanalının Yıldız Teleynamesi gepleşiginin mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylar, eger de size 18 mayda Yıldız Teleynamesini nemelerin garaşyanyny gyzyklandyrýan bolsa, onda biziň Atavatan TV YouTube kanalymyza ýöreýte sizin üçin hödürlenýän Yıldız Teleynamesi gepleşiginden daşlaşmaň. Teleynamy bu ynanç däldir. Bu ýöne siziň wagtyňyzy gyzykly geçirmekdir. Esasy o hakyky ynanç sizin özüňizdedir. Hamal, guzular. Hawa, ýakynlaryňyzdan uzakda bolmak kyndyr. Ýöne negativ duýgulary düşünmegiň ýerine şatlyk we dörejilik üçin güýç toplamak has howdur. Şu gün dostlaryňyz we garyndaşlaryňyz bilen habarlaşmagy synaşyň. Iň bolmanda internetiň kömegi bilen, hatda mektebiňiz ýa-da uniwersitet dostlaryňyz bilen habarlaşyp bilersiňiz. Sowur, öküzçeler. Soňky döwürde bütün dünýä size garşy ýaldyýarsyňyz. Şeýdibem, ýüregiňizi has gysdyrýarsyňyz. Hawa, durmuşyňyzy gowlaşdyrmak üçin edilen islenmek synaşyk töwekkülçilikleri döredip biler. Emma mümkin häzir siz näme dogry ýoldasyňyz. Şonuň üçin her bir kynçylyklaryň soňunyň haýyrdygyny ananyň. Jowda, ekizekler. Daşyňyzdan güýçli we gaýdysyz görnüp, göz ýaşlaryňyzy gizleýändiňiz geň dälmi? Hawa, öz emosiýalaryňyzy daşyňyza çykarmaly. Şonda da duýgularyňyzy boýun almak we olary ejeziň alamat hökümini görmezlik hökmandyr. Ýadyňyzdan çykarmaň. Özüňize näçe ejez bolmagy ýol berseňiz, başgalara açyçan güýç berersiňiz. Seretan, leňeşler. Köplenç belli bir pikir sebäpli hereket edýärsiňiz. Şeýle de bolsa, soňa waka bu pikir manysyny ýitirýär. Seretanlar, wagtal lap geç bolmak gowy. Duýgudan gaçmaň ýerine onuň bilen ikiçäk galyň. Siz ularlyňyz we kynçylyklar bolup biler. Esas zat olardan sapa galmak hemde ýoluňyzy dowam etmekdir. Eset, ýol borsar. Esetler, täze baştan geçirmeleri we üýtgeşik işleri boýnuňyza almak gowy ýarsyňyz. Şeýle de bolsa, her gün täze meýnamy boýunça hereket etseňiz, gowy netije gazanardy diýýäňizmi? Öňüňizdäki günler sizden sabır we erjellik talap edýär. Dogry çemeleşmek bilen bar bolan taslamalaryňyzy ýokary derejede çykaryp bilersiňiz. Sünbile, gyzlar. Ýalňyşmak durmuşyň soňy däl. Ýadyňyzdan çykarmaň. Biz ýalňyşmazlyk üçin ýalňyşýas. Umytdan düşmäň. Siz dogry ýoldasyňyz. Özüňizden bu ýoly ýeňiş bilen tamamlamak ähtimallygyňyz bar. Bugün ýyldızlar size öňküsinden has köp işlemeňizi maslahat berýärler. Mizan, terezeler. Täze işe ýa-da taslama başlamak üçin bugün töwekkülçilikli pursat. Emma mizanlar, bugün siziň işleriňiziň şowly bolmak ähtimallygy da bar. Ýyldızlar size köp işleseňiz, taslamaňyzyň üstünlük gazanjakdygyny kepilendirýärler. Şeýle de bolsa, ýadyňyzdan çykarmaň. Diňe pul gazanmaga synaşmak size başga zat getirmez. Uzak möhletli üstünlük üçin bolsa, bu gaty azdyr. Akrab, etýänler. Akrablar. Siz özüňizi ýene-de şol ýalňyşlygy goýberen ýaldyýarsyňyz. Siz ýüzlerinden geçip bilmän, hemmelere hawa diýip jogap berdiňiz. Soňunda bolsa, wagty bilen boýnuňyza alan işiňizi edip bilmän aljaradyňyz. Ýyldızlar biraz seginmegi we häzirki ýagdaý täzeden gözden geçirmegi maslahat berýärler. Başga adamlara hiç da suud etmek zerurlugy ýok. Pursatdan lezzet almagy synaşyň. Gowus, kemanlar. Käwag tutuş dünýä gysga wagtlaryň deňjalýan ýal bolup biler. Şeýle de bolsa, siz işçiň hereketde bolmaňyzy dowam ediň. Geljekki günler hakyky üstünlikler üçin ören amatly bolar. Adamlara karşı çykmakdan korkmaň. Goý hiç kim siziň beýnamalaryňyzy bilmesin. Diňe dogry hasaplayan we edip biläjek zadyňyzy ýerine ýetiriň. Jedi, owloklar. Täze taslamалary ýazarlamagy gowy ýarsyňyz. Ýöne, wagtyňyzy we ünsüňizi talap edýän köne taslamalar amma. Dogry çemeleşmek bilen indi siz üstünlükleri gazanyp bilersiňiz. Sabır we tutan ýerlik sözlerini ýakyn günlerde
esasy sözleriňize öwrülmeler. Dalu, gowalar, dalular. Öz gowuryan adatlaryňyz haýsylar? Akylyňyza, bedeniňize we ruhuňyza gowy täsir edýän amallar. Meselem aromaterapiýa ýa-da meditasiýa sessiýasy. Şolaryň iň bolmanyny birini ýa-da hemmesini yerine ýetirmegiň wagty geldi. Biraz wagtlap iş prosesini taşlamak amatly bolar. Ýagny häzir size dynç gerek. Hut, balyklar, hutlar. Duýgularyň artykmaçlygy size agyr degýär. Jogapsyz soraglarken. Emma bir zat ýadyňyzdan çykarma. Gatnaşyklaryňyz gutordy. Häzirki wagtda duýmasaňyzam geljekde size ajaýyp geljeňiz garaşýar. Ähli wagtyňyzy geçmiş hakda pikirlenip, geljeňizi ýatdan çykarmaň. Ine mehriban tomaşaçylar. Biziň Ata Watan TV YouTube kanalymyzy ýöreýte siziň üçin hödürlenýän Ýyldız Täleýnamasy gepleşiginiň ýene bir sany tamamlanyp barýar. Eger-de size Ýyldız Täleýnamasy gepleşigi gownuňyza ýaran bolsa, onda biziň indiki gepleşiklerimizi izlamagy dowam ediň. Şeýle-de Ata Watan TV YouTube kanalyna agza bolmagy ýatdan çykarmaň. Gepleşigimiziň indiki sanda görüşýänçek hoşda bolun.